Ay balıyım saçlarının çözülüptür dakayın mı? Akıllıyım mı akıllıyım. Vah men ayrıydım yetekep koyuyorum. Bana akıllıyım oyunu. Maysa neyem oluyor? Näme bolandyryjan ha? Näme bolandyryjan? Ya dedim men şu durmuşdan. Ya Daryal neyem oluyor Maysa? Sen bizi kaçan eşretli durmuşda yaşatacak cuma. Men neyem edeyim? İyiliğinde iyisläp masala meklap görne. İlleňin ne diýäň mi? Hawa illeňin. İlleňin ne? Hawa. İlleň ergide irdenen akşama çenni işleýä. 5 manat artykma çykadanmak üçin kär öwrenýär. Sen näme diýäň? Irden işe gidýäň. Öýlenden soň çağılaň bilen oýnap ýörsiň. Men ömrümi pullyp harsyryp geçiresim gelen ok düşünýäň Maysa. Çağılaňma arasynda, maşgalaňma arasynda geçiresim gelýär. Ýetde gütdelipde ömrümiz soňuna çelşeýdi ötürmelmi cuma? Aňa hiç zat yeterlik bolmady şu durmuşda. Çağaň eje kakı yetmezligini kim doldurmaly? Çağalar ine öýe tegerlik. El yüzümüzü ýuwup derew ýerimize geçip ýatmady. Düşnüklümi? Döwran, sen näme düşjek gelmi? Yok barsı gidiberim men ýerime opsa barmaly boldum. Sen haçan biz bilen dogal bir günüň geçirersiň Döwran. O näme diýdi? Biz haçan bir maşgala bolup dogal bir günümizi geçireriz Döwran, ha? Sen haçan görseň işde ýa daşary ýurtda saparda. Şu kiçijik ýurtda biz haçan wagtymyzy geçireriz Döwran. Nämen keypini diýendirni diýýärmi? Men siziň ýanyňyzda çağılaň ýany galmak islemeýändirni diýýärm. Isleýän bolsaň gallanyny Döwran. Nire barýan giýjäň üçin öýüňi taşlap çağalaňy taşlap. Öýümüň çağılamyň ýertiri alada bolmady ýalyk ýeterlik pul gazanmany barýar. Saňa geleniň märi inne şu bolly ýetik diýen günüň ýok. Ýöne sen maňa bir zat aýt. Biziň ýetmezimiz kimde?